Şu taýy öýdýän şola. Ine girýän häzir. Boldy boldy dos geldim geldim şumat men. Haçan süýt kaşyk kiminde? Salowmaleýkim. Waleýkim salam girim çykym gowy aýtýar-a. Ýaşuly. Stewjagam özüň gördüň. Indi şu taýda näme ýetenok? Dur dur aýtma. Ha iýmit getenok. Ana, ýaşuly, men hiç hili işdäm ýok. Näçe özümi zorlap iýjek bolsam. Bir witaminjik, işdä açar bir zatlar bir maslahat beriň lan. Ha, aýynjyk men saňa gowy eliksir bereýin. Şol eliksiri içseň, meselem, men şu wagt çebişjikde, şuny içseň gowuja tokly bolýaň. Onuň öýündäkileriň gurbanlykdan mal almagyna-da gerek ýok. Gül ýaljak gyzyrjak mal. El Forte. Ýaşuly erbet reklama etdiň näme? Bahasy näçe muň? Heý, üýtgeşik bahasam ýok inim şuň 65 manatjyk o. Ýaşuly muny näçe wagtyny içmeli? Salowmaleýkim. Bulkanan barmy? Bulkanan. Waleýkim, gel inim gel. Ine-ä Bölkenem. Ine-de nasosyň. Nesip etsin. Rahmet eke. Ýaşuly men bir surapjygy barlap göreýin. Eger täsirini görsem puluny getirip gidäýerin. Bolýadam şeýtseň? Inim sen meň bir ýaşuly işim. Eý deýýus. Bulkanan. Ýaşuly sen gimnastika gatnadyňmy ýok? Içmäkäm intek ajygyp otyryn men. Men saňa diýdim-ä, çebiş. Men seni görýän. Bolkanan. Çebiş, çebiş. Muň puluny kim bermeli oýnyn? Şuny wagt-wagtyna içseň gowja toklujuk bolarsyň bilýäňdämi? Ana kassa taýda. Siziň saglygyňyz biziň üçin gymmatly. Çebşek dermanhanasy siziň hyzmatyňyzda. Belgilerimiz 28 70 00 28 60 44. Habarlaşyň.